ilkinci ädimler. Ol ädimler önemli edilmeliler. Sen haýsy kärde bolsaňam, zerur bolanna ol ädimler seni maksadyna ýetirmeliler. Sen öňe turul. Emma unutma. Ýüren ýolunda hiç ýyl kynçylyk bolmasa, o ýol seni maksadyna ýetirmez. Sebäbi islenlik maksada diňe kynçylyk bilen ýetilýändir. Kynçylyklar seni milli goşunumyzyň arslanyna, şeýrine urmalydyr. Garaşsaň, maksadyň murat tapşagyna tepil geçip bilmersiň. Emma görüşden welin ähli böwetler böwsärsiň. Sen görüş hiç zatdan heder etme. Üstünlük sana gelmeyen bolsa, sen üstünlükleri tarap gitmelisin. Özüm anamly ädimler ädip, hükman oňa ýetmelisin. Ýöne bir zady berk belle. Senin maksadyň watan goragy bolsun. Watanyň ykbaly biziň hiç birimiziň durmuşymyzdan sähelçe hem üzüňe bolmalydyr. Watan goragy topragyna tagdymyňdyr. Iýen halal dozuny haklamakdyr. Can vatanımız Türkmenistany, ata-babalarymyza ıgrarly oğullar bolup goramalydyr. Çünki diňe mertler, watanyň merd oğullary, watany beýgeldiýärler.